Oğlum kakkan yaran oklitçeni alıya pul uğratıp bilersin mi? Alo, sevgilim. Benim de oğlum geçip geliyor. Yaman kaçırma. Alo salam dost ertir boş men iş var mı? Nämen iş okuyor wa ertir hemmemize dinçdämi? Nämen dinç pul uğratmaly, dowlaňyň wa gül uğratmaly. Men bolmasam kim uğratmaly? Ulu oglana men uğratmaly. Bolýa brat, gözleýin birden tapsam habar berer. İki gözümem men telefonu wa haçan izyna habar geler. Sabır bilen garaşdym soňuny tapdym akşam habarlaşarys. Of sawol brat ertir adres gawatlaşarys. Boljogy iş bolsun, maşgalamda bir güç bolsun. Esas şolaryň janlar sag bolsun, men ýaşlygym hiç bolsun. Uç bolsun eden arzularymdan geçmäne taýyn. Şolara ýük bolman öz durmuşym özüm arkalayyn. Yo boljak gel men bir jaý salmasam barjak gel. Gymmat zatlar aljak gel, pulum ýok en tägülenjek gel. Her kimlere köpelli pikirlerim köp adamın içine koya bu acı setirlerim. Baylığın keseli ýokmu? Olar biz ýaly kösene nokmu? Ölýän çak şeýle dowam mı? Bu zatlar düzelen okmu?